ören dartynly tutluşuklar geçirer diýip garaşýar. Elbette ören gyzykly tutluşuklar bize garaşýanlygyny biz bellek geçeliň. Nesilap Erdinoğruyev Türkmen milli güreşi boýunça 82 kilogram agram derejesinde ören üstünlükli çykyş edipdi. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň işgäri häzirki wagtda tejribeli pehliwanlarymyzyň biri. Belki 2 görnüş boýunça altyn medal kazanmaga esasy umyt edilýän pehliwanlaryň biri sebäbi eýäm Türkmen milli güreşinde gowy netijäni Nesilap Erdinoğruyev görkezipdi. Inni gal berse alış güreşi boýunça Buňa ne finala çykmak 80 kilogram agram derejesinde Nesilap Erdinoğruyev ören üstünlükli başlady. Kerwin Jumaglyzow ne karşıdaşy hakynda da bir näçe maglumatlar biz ýetirýär. Elbetde iki zany tejribeli pehliwan häzirki wagtda tutuluşuny alyp barýar. Ne Kerwin Jumaglyzow Türkmen Döwlet Mal Institutynyň 4-nji ýyl talyby. Yurdumuzun Marw vilayatyny özüniň görüş ýoluna başlady. 2000-nji ýylda dowulan ol geljekde özüniň 25 ýaşynda bolar. Häzirki wagtda 24 ýaşynda we bu ýerde Nesilap Erdinoğruyev ýene-de 1996-njy ýylda dowulan Ahal vilayatynyň Sarak seçrabyna Nesilap Erdinoğruyev özüniň görüş ýoluna başlady. Ine görýäs Mehriban ileşer häzirki wagtda Nesilap Erdinoğruyev 2 görnüş dönem altın medal almaga esasy umyt edilýän pehliwandan biri. Hazap bolsa 4-0 bu ýerde Nesilap Erdinoğruyewiň peýdasyna ýokary depginde ören taýýarlykly gelipdir. 2 görnüş boýunça üstünlük çykyş edip altın medal kazanmaga Nesilap Erdinoğruyew çalyşýar. Halkara ýarşlarynyň bir näçesine de gatnaşdy. Nesilap Erdinoğruyew 2024-nji ýylda Kyrgyz Respublikasynda halkara ýarşyna üstünlük çykyş edip altyn medala münasip bolupdy. Şeýle ajaýyp üstünlükleri ba elbetde ýaş babatyna bellämizde Nesilap Erdinoğruyew tejribeli hasap edilýär. Nesilap Erdinoğruyew üstünlükli tutuluşyklary geçirýär. Bir näçe ajaýyp üstünlükleri görkezýär. Özüm başda şol çagalyk ýyllaryndan erkin güreş boýunça türgönüş işlerini alyp barypdy. Soňra mene Mehriban ileşer Guşokda görüşilýän görüş örnüşleri boýunça halkara ýarşlaryna Nesilap Erdinoğruyew gatnaşyp başlady. Häzirki wagtda da utuq artykmaçlygyny saklaýar. Az wagtdan 2 sany ileşimiz, bir altyn medal, beýlekisi bolsa kümüş medala Mehriban ileşer münasip bolar. 80 kilogram agram derejesinde alış görüşi boýunça bu halkara ýarşyny Nesilap Erdinoğruyew 2 sany altyn medal bilen tamamlamaga mümkinçiligi var. Yer wakaly Nesilap Erdi, yer wakaly ýeňişler ýeňişe ulaşýar, üstünlüklere ulaşýar. Nesilap Erdinoğruyew ýene-de sandyjy sekunddan ikinci altın medalyň eýesi, eýäm ikinci gezek bu halkara ýarşyň çempionlugyny ikrar etdirer. Nesilap Erdinoğruyew 1996-njy ýylda dowulan tejribeli pehliwan ýigitleriň hem biri. Final duşu elbetde tamamlanýar. Öz ýaş garşydaşyna da geljekde de üstünlükleri Nesilap Erdinoğruyew arzu edýär. Ine-de Nesilap Erdinoğruyew ikinci görnüşde de ören üstünlükli çykyş etmek bilen Nesilap Erdinoğruyew altyn medala Mehriban ileşer münasip bolýar. 2 tälimçiniň 2 şagirdi bugun ajaýyp netijeler görkezýärler. ...2018-nji ýylda Nesilap Erdinoğruyew Türkmen Döwlet Bilimleri Sport Institutyny tamamlady. Ine-de 2 sany tejribeli pehliwan ýigitler mukaddes dowumuzy bilenden barladýarlar. Bu ajaýyp ýakymly pursatlary synamak görne ajab, görne ýakymly, görne täsirli pursatlar. Bu täsirli pursatlar taryhda baky ýadygarjak pursatlar, baky ýadygar pursatlar. Elbetde 2 tälimçim öz şagirdine Ýaz Mehmet Karajaýew, Pir Ulu Gurban Nurduýew